zamanı. Münüm. Neme kredi diýenler hemen. Şanmy? Özüm geçen ýyl ýokary hojaýyny gutardym. Bilimim, işim wadım. Bana şanmy? Yüzümem nesip bolsa ýokary tarap. Ösmeli adam şanmy? Neyre? Tamam gitmeli goýmaly ýer bolsa mesele däl şanmy? Doğun. Sizin şahsy durmuşyňyz men üçin hiç silýandaýda gyzyk däl. Şeýlemi? Hawa. Bana gyzyk gylla. Özüm bara kän gyýylara duşdum ýöne. Siz ýaly gyýraşyma şanmy? Şanmy? Düşen. Şansyň hawa. Owadan ekeniňiz tügeleme. Hawa, aýtdylarmy size owadan diýdim? Yok, aýtmadylar. Aýtmadylar. Men aýdaýyn onu saňa. Siz gözeliňiz hawa şanmy? Şanmy? Düşen. Şansyňyz. Pul zat gurrun ýokdur birden. Adamçylyklar şanmy? Düşünýän doğun. Şansyňyz. Hawa. Şu şäherden täzeden mal pul üçin aýdanlar aýtma şanmy? Şanmy? Düşünýän. Şansyňyz. Hawa. Siz bolanyňyz üçin gaýdaýdym men şanmy ýa-da. Hawa. Şansyňyz. Ne golaýlady şanmy? Hawa, şu taýrakda saklaýyn. Taýrakda saklasam barmy? Hawa, şu taýrakda. Bol şandamy? Saýt dursam. Şanda. Hawa, düşünýän. Neme? 100 manat berä. Şanmy? Näçe? 100 manat şanmy? Şansyňyz. Ne? Neme? Birmin. Näme? Ay nomerymyzam goýup düşäň birden adamçylyk şanmy? Ay oglan, 100 berensen nomer bererim men sana. Mene 100 almasam, sizem nomer bermeseňiz. Ana nähili bolşanmy? Şanmy? Şansyňyz.